Şu zamanada ylmyň şeýle bir pişreft bolan zamanasynda, akyl-huş beter ýokary çykmaly zamanasynda, şu wagt ynsanlardan birnäçesi özüçe ýok bolan bir mahluka ýykylyp, düýe ýüňi ýalak, dagjan ýalak, alaja ýalak, meni gözden saklasyn, dilden saklasyn diýip, bir jan ýok, jeset ýok, akyl ýok, şuur ýok, bir fähim ýok, paýhas ýok, hiç zady ýok. Şondan meni gelip kömek isleýär, şu meni beladan saklasyn, bir hawadysdan saklasyn diýip, maşynydan düýe ýüňi daňýar, alaja daňýar, dagdan daňýar. Ýa şuňa meňzeş zatlar. Şoňa ygtykady bar, näçesinden soradym, gözden dilden bizi saklar diýip aýdýar. Ol hemişe oýa bolan Allah tebarek we taala, hemişe diri bolan Allah tebarek we taalany goýýar. Hemme zada kadyr bolan Allah tebarek we taalany goýýar. Meni çagyryň, men size yjabat edeýin diýip gygyryp duran Allany goýýar.